Hormatly vatandaşlar. Men şu öpleşimde Türkmenistan'ın Milli Hukukçuluk Ministerliğinin iş yerlerine yürlenmesidir. Men minister ve onun orunbasarlarına, orta orunlarda işleyen kiçi ve ulu ofisierlere ve yöneki MHM iş yerlerine yürlenyen. Siz bizim YouTube'daki video çıkışlarımızı birincilerin hatarına görüyorsunuz. Siz bizim YouTube'daki Zoom protestlarımızı birinciler hatarına bolup görüyorsunuz. Siz aktivistlerin çıkışlarından YouTube'da birinciler bolup görüyorsunuz. Şol sizin görüşünüz yani biz terörist değil, biz ekstremist değil, biz halk, biz hükümeti basvalacak bolyan bir yaralı topar değil. Eğer de siz Daşarıp'taki işleyen ayal erkek bizim doğumlarımıza kul bolup işleyip Türkmenistan'a pulu verip yadaylarına çıdaman, proteste çıkıp öz vatanının geleceği için görüşen adamlara terörist diyen olsanız, onda sizin kellerinizde bir ulu problemi var. Berdimuhamedov, MHM iş yerlerini, polis iş yerlerini, prokuratura iş yerlerini, kadet iş yerlerini bizim halkımızı içe değer görünüyor. Siz onu menden kovuluyad. Sizin hem gözünüz var, kulağınız var, eşteriyali. Halkın hal yadayını bizden kovuluyad. Siz hem bizden beter bizar şul idiot Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov'dan. Biz biliyoruz, sizin aranızda da öz işini azsa yerine getiriyen ofisiyerler ve işyerler var. Men dün Telegram çatına bir neçe MHM işyerleri bilen söhbetleşip kurdum. Doğrudan sizin aranızda vatandaşı adamların bardığına gözüm yetti. Men size bizim aktivistlerin adından, bizim halkımın adından yüzleniyorum. Indi biz protestlarımızı içinne daşınna güýçlaşar. Bu protestler dine bir maksat bilen gurulýar. Bu protestler Türkmenistan'ı bir kanun yadayda basvalan Jadan, Hramov, Berdimuhamedova karşı ve bizim Türkmenistan'ı azatlık çıkarmak niyeti bilen gurulýar. Bizim ahirki maksadımız Türkmenistan'ın prezidentini kanun esasına ayırıp Türkmenistan'ına açık sayıları geçirip Türkmenistan'ına demokrasi devleti kurmak. Şul uyut köşkler geçenine Türkmenistan'ına urşam söğüşem bolmaz. Sebebi bizim halkımızın 100% adamları Türkmenistan'ın prezidenti Gerayinçi Berdimuhamedova karşı. Halkın içinde ne de bir bölük var prezidenti olayan, ne de bir topar var prezidenti olayan. Şunun için uruş ya söğüş geçirmek için ya söğüş geçirmek için ikinci tarafı yok. Biz 100% halk bilen şul özgürlükleri geçirmeli. Hemme çalışmalar dine kanun esasına bolar. Hemme puudoklar işlerler. Hemme hukuk koruyan edareler önkıyal işlerler. Taylolar geçince. Dine yolbaşçılarını ihtiyaçlık olsa çalışar. Seyredin daş tömürümüzde Kırgızstan, Gruzya, Ukrayna he uruş oldu mu? Yok. Küçük çakınışıklar oldu. Ol hem yerde de olya yöne uruş olmadı. O yerdeki revolütsiyalarda 30-40% halkı prezident oldu yani. Bizde olsa Türkmenistan'ın prezidenti 1% halkın kullanır. 100% hemmesi karşı şuna. Demek uruş söğüş bolmak için hiç ilişkiler yok. Siz Türkmenistan'ın yadayını bizden kovulayamayın. Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov Türkmenistan'ı çumur krizise soktu. Siz MHM işyerleri Türkmenistan'la havos olmasın, uruş olmasın deyip aladı diyemez. Devlet halk hareketi, opozisyonerler, sağda aktivistler, Türkmen halkı, sağda adamlar hükümeti basıp alacak bolan oklar. Biz kanun esasında parahat yadayda prezident köşkün ögüne varıp Türkmenistan'ın prezidentini arayes edip onu cinayete çağıracak bolýar. Biz kanun esasında Türkmenistan'da saylovları ilan edip saylovları geçirecek bolýar. Biz şu diktatör rejimlerden bizar olduk. Şunun için sizin bilişiniz ýaly Türkmenistan'ın halkı konstitusiya boyunça iň ýokarky bedeni bolup durýar. Konstitusiya boyunça bizim halkımızın ýokarky bedeni prezident wezipeden boly. Şunun için şol halk ýokarky beden, konstitusiýanyň ýokarky bedeni Türkmenistan'ın prezidentini islendik wagt aýryp biler. Ol konstitusiýanyň şertleri.
Prezident Berdimuhamedov Türkmenistan'ın hemme döwlet guruluş şaklaryny öz eline alsa da bizim dine soňky çözgüdümiz galdy. Olum konstitusiýanyň esasynda Türkmen halky döwlet guruluşynyň iň ýokry bedenini pasap edilýär we şol halk, şo ýokary beden hemme zatlary konstitusiýanyň çalyşyp bilýär, prezidentam aýryp bilýär. Şoň haky bar. Biz şu haky ulanjak goýýar konstitusiýanyň esasynda. Şonuň üçin biz hiç bir kanun hereketler edemdik. Bu bolup geçýän protestler, demonstrasiýalar, mitingler kanun esasynda, konstitusiýanyň esasynda bolup geçýärler. Şol prezident Berdimuhamedov dine Türkmenistan döwlet guruluşynyň şaklaryny eline alan ol falsifikasiýa edip, özüni prezident edip, bizim seslerimizi ogurlap özüni prezident etdi. Bizim halkymyz muňa ses beren o. Şonuň üçin Berdimuhamedov bizim prezidentimiz däl. Biz Türkmen halky konstitusiýanyň ýokary beden bolan soň biz öz hakymyzy ulanjak bolýar. Biz öz islemimizi ýerine ýetirjek bolýar. Bize diktator gerekkä. Biz diktator aýyrmak isleýär. Bu kanun esasynda isleýär. Sizin bilişiňiz ýaly, şul cinayet topory Jadan Hramov Berdimuhamedov sizi MHM şäherleri Türkmen halkyna garşy ulanýar. Siz şonu düşüneňizmi? Biz hem bir wagt taýlawlar geçirip Berdimuhamedow aýrardyk. Mümkinçilik bolmasa. Bize saýlaw geçirtmäne mümkinçilik beren ok. Ol öz saýlawlaryny geçirýär. Bir kanun falsifikasiýa saýlawlary. Egerde mümkinçilik bolmasa biz hakyky saýlawlar geçirip eýýem ötüş ýoluny bolardyk. Biz Türkmenistan döwletini bütün dünýäden ýapmardyk. Türkmenistan döwleti azat we agry döwlet bolardy. Bizim vatandaşımız islendik wagty islen ýere arkayn gidip bilerdi. Ol ötüşler size de derdi. Sizin profesional taýdan ösürdüňiz. Sizin edaraňyzyň işgärleri öz hüner derejesini ýokarlandyrmak programmasy boýunça daşary ýurtlara gidip täze tehnologiýa ulanyş usullary öwrenip bilerdiler. Siz beýleki döwletler bilen Ýa-da Ýewropa döwletleriniň milli howpsuzlyk gullukları bilen işläp tejribe alyp Orta Aziýada iň güýçli howpsuzlyk gullugy bolardylar. Häzir size serilerinde janlanýar. Hüner derece tarapdan has ýyla galap, moral taýdan has pes halkyň iň ýigrenç adamlaryna dönüp barýarsyň. Meniň ýadymda 1990-njy ýyla çenli KGB'de dine professionallar işleýärdi. KGB diýeninde hökman gözüňünde bir professional hemme soralarda ykdysadyýat, syýasat, sosial, cemiyet guruluşy, umumyň hemme soralarda gatyty we akylly adamlardylar. Öz janlaryny watan üçin bermek taýýardylar. Hani ol nesil? Hani olaryň ýerine galan professional adamlar? Sizin edaraňyz näme öwrüldi? Terroristik edara öwrüldi. Siz bizden gowy bilýäňiz. Jadan Hramov Berdimuhamedov Türkmenistanyň kezzapçylyk bilen bar puluny ogurlap ýatylar. Köp ýyllardan beri. Prezidentiň ýerimleri ofitsialna Bahreynde, Dubayda 500 milyonlap oteller kurýarlar. Näme gözüňiz görenokmy? Ya o näme girliň edilýärmi? Siz näme professional dämi? Şo zatlar görenokmy? Şu pullaryň barysy Türkmenistandan ogurlanan halkyň pullary. Siz näme üçin şuraya bir kançylykla üns bereňiz? Bu näme Türkmenistanyň howpsuzlyk meselesi dämi? Näme üçin şu meseleler boýunça cinayet işini açaňyz? Näme suwtnama tap bilenokmy? Ýüzleriň halka hemme suwtnamasyny berýär. Näme üçin gul Türkiýede işleyen aktivistleri, protesta çykýan aktivistleri, öýündäki maşgalalaryny, garnaşlaryny çağırıp helak edýär. Sizin şoňa hakyňyz ýok. Siz näme konstitusiýanyň maddalaryna garşy, adam hukuklaryna garşy hereket edýäniňizi bilenokmy? Näme üçin Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna öz arşykaýetlerini berjek bolan adamlary helak edýär? Siz olaryň agyllaryny yaparsyňyz, ýöne olaryň hereketlerini ýap bilmersiňiz. Olaryň hereketleri başlananda gaçarsyňyz. Siz bizim konstitusiýamyza garşy, bizim konstitusiýamyzyň maddalaryna garşy hereket edýäniňizi bilenokmy? Şu cinayet işlerine jogap berjeginizi bilenokmy? Näme üçin bir kanun Türkmenistanyň prezidenti Geraýinçi Berdimuhamedowyň bir kanun görkezmelerini yerine ýetirýärsiňiz. Size ýatlatjak bolýan bütün dünýäde
adamzada karşı, adamzadın azatlığına karşı kimde kim hereket etse, şunu tutup Gaga'da cinayet işini gozgap cinayete çağırıyorlar. Şol guramanın adı Halkara Cinayet Kadiyeti. Orşça MUS diliye. Международный уголовный суд. Şol guraman 130 san devlet giyer. Olur dünyadaki diktatör prezidentleram tutup cinayete çekerler. Öz halkına ya başka halka genosit ediyen adamlaram tutsuk edip cinayete çekerler. Türkmenistan'ın prezidenti şol cinayet çekilmenin yolunun uğruna. Sizden şonunla gidip bilirsiniz. O bir daş yerdeki bir daşlattı. Has yakın mühletti. Bul geçecek zatlar. Men size yatla diyen. Everde kimde kim, haçanla bir adam ya bir halk öz azatlığı uğruna görüşenine şuna karşı hareket etse, ol bütün dünya kanunlarına karşı adamzada karşı hareket etti ol ya. Ol gati ağır cinayet işi. Şol cinayet iş boyunca basılsan amnistiya ömürlük yok. Şu cinayetlere halkara cinayet kadiyeti ceza çeker. Bir topar öğüne güvnet eden diktatörler, prezidentler, adamlar şu yerde cinayete çekilip ceza kesildi. O şehrin adı Gaga, yahutta saplan. Fikir etmeyin, ola Gaga'da bizim Türkmenistan'la. Sudan'ın prezidenti, diktatörü 2020 yılda iyul ayında cinayete çağırıp ceza kestiler. Haçanlı biri, TRT Türkmenistan devleti grup başkanlığı biz sizin edaramızın işgallerini bir-birden seçeriz. Gereklerini cinayete çağırırız. Halk sizin ediyen haramlıklarınızı görüp diyor. Onun kirlerinde fotoğraf yalı, yani surat alıp suğutlarını saklayıp diyor. Gerek vaktinde arda yazarlar. Biz emhime işgallerini bağlamak için yürüte komisya dörülürüz. Biz halktan ardaları dileyenimizde olur sizin kanun bozan yerlerinizi art hükmünü yürüte dörülen komisya verirler. Şonda siz cinayete çekiler. Biz ne yapıp ederiz şu zatları? Bize teyade hupsuzluk, gulluk gerek. Gelecekte vatanı ve halkı koraryalı gulluk gerek. Hakikattan da şu gün siz aklı giden, kezzap, yarayınçı Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov'tan bizim halkımızı korumalı. Şunun beriyen psik taydan yaramaz görkezmelerini sabotaj edip halkı korumalı. Kadarlı emrime işgalleri. Sizin bizim halkımızın vekilleri. Sizin maşgalamız Türkmenistan'da yaşayan. Sizin çağrınız şu haramdağın asırını közünüp yaşapıyorlar. İndi vakt geldi. Sizin inni halkın arkasını tutmalı. Bizim halkımızı Kerzap Berdimuhamedov'tan korumalı. Sabotaj edin. Aktivistlere, halkımıza kömek edin. Olur sizin geleceğiniz için görüşenler. Kiçi ulu dereceli ofisyerler namatlı olmam. Halka kulluk edin. Halkın tarafına geçin. Bizim hemmemiz bir halk, bir devlet. Bizim hemmemizin yeke tek düşmanımız var. Onun öz halkını edeyen diktatör Berdimuhamedov. Biz Türkmenistan'a azatlık isteyez. Biz halkımıza azatlık isteyez. İnni vakti geldi. Sizin halka koşun da arkasını tutun. Sağ olun.